Bugünkü bayramçylyk dawarlaryny atnaşylar ilki bilen Magtymyl Pragy medeni seýlek toplumuna gelip, bu ýerde Magtymyl Pragynyň ýadygarlygyna ajaýyp gül destelerini goýdular. Giňgerli medeni şäheriniň ajaýyp tapgyny emele getiren bu waka ýurdumyzda Magtymyl Pragynyň dörejiligine we ömür ýoluna sarpa goýulýan onuň nowatdaky beýany urly. Şany wakalary we ýatdy gaja portretlara beslenen giňgerli medeni köpçülikniň çäri ýurdumyzda zähmetsewer halkymyzyň ruhy dünýäsynyň baýlaşma uğruna döwlet derejesinde alad edilýän alamatlanyrdy. Bellenşäli türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk basatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň başlangyjy esasyna 2013-nji ýyldan başlap ýurdumyzyň dörli sebitlerini geçirilýän bu medeni forum milli medeniýetiň köp öwüşgünligini hem-de gymmatlyklaryny açyp görkezýär. Ýurdumyzyň medeniýet we sunuda satlary, dörejilik işgärleri, dünýäde beýik söz saat hökmüne iqrar edilen akyllar şahyrynyň ýadygarlygyna gül destelerini goýmak bilen halkymyzyň taryhyny dowamyna döreden medeni mirasyna hem-de geçmişde öçmejek ýyl goýan beýik şahsiýetleriň dörejiligine hormat goýmagyň asyrly däbi öwürlenigini belediler. Nataşyaly berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne milli medeniýetimiziň we sunatymyzyň gösterilmegine döwlet derejesinde ähmet berilýär. Ýurdumyzyň sunuda satlary, türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Alkadamyň başyna başlanan giňmeşgul özgertmeleriniň hormat prezidentimiz Alkadaly Gahrman Ferdaramyň parasatly başdanlygyna üstünlikli durmuşa geçirmegi netijesinde amal bolýan beýik maksatlardan uhlanyp milli medeniýetimizi halkara giňişligine wagt edýärler. Bu bolsa türkmen halkynyň taryhyny dowamyna döreden we dünýä nusgalyk milli mirasynyň härki döwrüne gawap derejede ösdürmegini we geljek nesillere ýetirmegini şertlendirýär. Bugünkü çäher atnaşylaryň medeniýet tepderiniň çäklerine meýilleşdirilen ähli çäherleriň ýoklulyk ulamaçylyk derejesiniň üpjün edilýänini aýratyn belläp, bu işleriň türkmen halkynyň milli sunutynyň has we güllä besmegine ähmetliligini ýaňytadylar.